Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri watanyna dolanyp bilmeýän türkmenistanlylaryň ýene 300-e goloýny ýurda getirdiler. Türkiýanyň Istanbul şäherinden ugrap, Lebap vilayatynyň dolandyrş merkezi Türkmenabad şäheriniň aeroportuna gonan uçurdaky ýolagçylar dessine karantina yerleşdirildi. Bu vaka watanyna dolanmak isleýän onlarça türkmenistanlynyň Istanbulyň aeroportunda garaşmagy dowam etdirýän mahalyna gabat geldi. Bu barada Azatlyk radiosynyň agdalýan aeroportlardaky ygtybarly çeşmeleri habar berdiler. 17 awgustda giýişlik sagat 7:50 töwereginde Türkmenabada Boeing 777 kysymly uçur gondy. Istanbuldan gelen bu uçurda 300-e goloý türkmenistanly ýurda dolandy diýip çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine göre ýolagçylar uçurdan düşen badyna goşgolamlary berilenden soň Amy derýanyň sağ kenarynda yerleşen Türkmenabadyň baş karantin zonasyna yerleşdirildi. Olar bu ýerde 3 gün karantinde saklanýarlar. Bu vaka türkmen raýatlarynyň onlarçasynyň käbir günlerde ýüzlerçäsiniň Türkmenistana dolanmak umydy bilen Istanbulyň aeroportunda garaşmagyny dowam etdirýän mahalyna gabat geldi. 18 awgustda Istanbul aeroportunda bolan çeşmelerimiz onlarça Türkmenistanlynyň oturguçlarda oturandygyny ýa-da ýatandygyny gürrüň berdiler. Aeroportda türkmenleriň köpüsiniň ýüzünden olaryň ören ýagdaýdygyny görse we aňsa bolýar. Käbir adamlar goşgolamlaryny ýastyk edinip oturguçlarda uwuklap galypdyrlar. Halkymyzda şu ýagdaýda göreniňne ören haýpyň gelýär Diýip çeşmämiz aýtdy. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başynda ýatyran halkara uçur gatnawlaryny henüz hem dogly derejede dikeltmediler. Häzirki wagtda Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Kazan we Moskwa uğurlary boýunça dowamly uçur gatnawlaryny amala aşyrýar. Ýöne häkimetler beýleki ýurtlara, hususan da türkmenleriň has köpdigi aýdylýan Türkiýe uğuru boýunça adaty uçur gatnawlaryny henüz hem dikeltmeýärler. Soňky aýlarda türkmen häkimetleriniň wagtal gurnayan charter uçurlaryna münmegi umyt edip Istanbulyň aeroportuna üýşen türkmenistanlaryň sany göz görteli artdy. Käbir türkmenler birnäçe aýlap şol ýerde galýarlar. Iýul aýynyň başyndan bäri bu ýerdäki türkmenler Türkmenistana ýygyderli uçur gatnawlarynyň dikeldilmegini talap edip birnäçe gezek protest bildirdiler. Bu protest çäreleriniň ýygyany türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda şol sanda Türkiýede galan raýatlaryny watana getirmek uğrundaky taýlalaryny birneme güýçlendirdiler. Şu ýypdanyň başynda häkimetleriň Belarusda we Täjikistanda okuwyny tamamlan türkmen studentleriniň 400-e goloýny ýurda getirendigi ma'lum boldy. Şeýlede Türkmenistanyň online neşirleri Türk howa ýollarynyň wekillerine salgylanyp, bu aviakompaniýanyň şu ýylyň sentýabrynda Istanbuldan Türkmenistana 9 sany charter reýsini amala aşyrmagy planlaşdyrýandygyny habar berdi. Türkmenabadyň aeroportundaky başga bir çeşmämiz soňky bir hepdäniň dowamında Türkmenistana gowryer we howa ýollary arkaly getirilen raýatlaryň sanynyň 1500-den aşandygyny habar berýär. Şeýle dol sentýabr aýyndan başlap daşary ýurtdan gelen ýolagçylary karantina yerleşdirmek düzgünniň ýatyrylmak ähtimallygy barada aeroportuň resmileri derejesinde gurrun gozulýandygyny hem aýtdy. Ýolagçylardan test alyp öýlerine goýbermek gödüňünde tutulýar. Şeýle-de sentýabrdan daşary ýurtlardan gelýän uçurlaryň Aşgabatyň halkara aeroportuna gonyp başlajakdygy barada hem gurrun edilýär. Ýöne bular häzirlikçe diňe gurrun bolmagyna galýar diýip çeşmämiz bellidi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri daşary ýurtlarda galan müňlerçe Türkmenistanlynyň ökwaly barada asla maglumat bermeýärler. Häkimetler adatlyň bu baradaky soraklaryny hem jogapsyz goýýarlar.